Mesip bolsa başlak ýerine de özüm etçen. Sen nurget şondan bärini özümüz el alýas. Yığınakta degişdilermi? Başlyk yığınaga jaýyorum. Başlygam ýadatda. Bakın başlyk golaýyn ýankyň birinji oçur işden aýyrýan. Başlyk mümkinmi? Awa mümkin gel ataş. Mümkinmi? Mümkin emas. Ene täze guruluşyk gelen obyektler. Şula obyekti men size berýän. Ataş, bu änewdäki 8 sot guruluşy men sana tawşyrýar. Düşündüm başlyk. Gerekli materiallary sklaçyk bayramdan alarsyňyz. Esasy ýokary hil hiç ilem kemçilik bolmaly. Düşündüm. Bolly iş işleriniz bilen bolyberiň. Bolýa. Başlyk mümkin bolsa bir soragym atda size. Näme sorag ataş aýdy ber. Başka aýtmana bir hilegim bolýan garnasyňda bolsa ýankysine adamym ýokda. Ýankysyna özüň gözi gulakçylyk et. Näme kemçilik bolsaň maňa aýdarsyň. Bar gidi ber. Ahir elimiz geldi-de guruluşyk materiallaryň ýartyny ulanyp ýartynam satyp özümde jaý maşyna edineli. Kop kronium alam.